Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Toylar otlu
Minnettar, köp sağ olun. Toy şoğuna tutsun küren illeri, saatlanıp gülölün, açalın gövün, Bağtiyar toy tutuyan, bağtlı juwany, gutlamaklık üçün yığnandık bugün. Assalamu alaikum, hormatly mehmanlar, edid adamlar, günüňiz hayırlı olsun. Ana şu gün hemmeme toyda bara yığnandık, hemmeňiz hoş geldiňiz, sapa geldiňiz, gelen döwlet ýetdirler. Bilsiňiz ýaly gahryman arkadamyzyň, arkadagly gahryman serdarmyzyň saýasynda her günüme toylara, bayramlara başlar. Anhada şeýle ajaýyp toylaryň biri bugün Mevlamlaryň agdy bir maşgalasynda döwletli ojagyňda toylanýar. Suhan agamy gümüş gelejemiz öldüriň mehriban perdentleri Kadir bilen Aknuryň bagyt toylaryny, durmuş toylaryny toylaýarlar. Kadir bilen Aknury özleriniň iň gowy arzulary bilen biziň meşhur aýdamçymyz Wepa Ýowbasarow özüniň sazandar topary bilen toyun hyzmatynda iň gowy aýdymlary sazlary ýürete dawransana dowam eder. Şeýle-de Mevlamyklaryň agdy bir maşgalasynda toýlanýan toy bagtyarlyk döwrümiziň gönüden göne miwesi bolan şu ajaýyp gözel göçme toy mekanda toýlanýar. Gözel göçme toy mekanda toýlanýan dawaranyň her bir ajaýyp pursatlaryny bolsa ýokary derejeli ödüm Full HD format bilen enzamlaşdyrylan sadada video ýadygarlyk ýadga geçirer. Edid adamlar, hormatly mehmanlar, biziň türkmen ilimizde bir asly, bir gowy dep bar, ilki bilen bir haýyrly işe başlanmyzdy. Ýaşularymyzyň ak patasy bilen başlanýar. Şonuň üçin de baramdyň ilkinji pursatlarynda şu günkü toy toylayan, bagtyar maşgalanyň hormatlanýan ýaşularynyň biri bolan Kadiriň hem hormatlanýan mehriban daýsy Täzemrad agamy ulu hormatlary bilen toy mikrofonda şaryas ilki bilen bagtyar maşgalanyň tutýan toylaryny hemde owadan ýaşlaryň bagt toyuny gutlasaňyz dawaratnaşýan ähli mehmanlary toy toylayan bagtyar maşgalanyň adyndan hoş gördük diýseňiz hemde dawaramdy açyp berýäňiz. Mümkin bolsa gelin hormatlanýan Täzemrad aga. Gelin. Toylar utlu olsun. Edim ihmallar şunha Suhan egen oyunu ulu şahatlyk ulu dawara adatlyk daýgan birleşigini toy berýär. Şu ahli gelen mehmanlar sağ olun. Toy gowy etip geçirmeňiz haýyşdy diýes. Toy açyk diýip ulan edin. Minnettar, köp sağ olun. Owadan arzular hasyl bolsun, şeýle ajaýyp toylar her bir türkmen ojagynda ýygydan ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Ana ne bolsa edid adamlar, hormatly mehmanlar, dawaramyň ilkinji pursatlarynda bagtyar ýaşlaryň şanyna bir ajaýyp owadan söýgü aýdym ýaglanýar, şol aýdyljak söýgü aýdym manasyny owadan ýaşlary söýgü tantyna çagyrýar. Dawaratna şä mehribanlar bolsa ählejeti bilelik dogaldarlar. Biziň meşhur aýdamçymyz Wepa Ýowbasarow owadan ýaşlaryň şanyna owadan söýgü aýdym ýerine ýetirýär başlyny. Men gelimeni seni sevmek üçün bilemeni sen maňa ýakyn men gelimeni bize bolmaz kyn sen gelimeni bir ömür bile sen meniň dünýäm men kedine bir gün bir ýyldan herden bile ýene bir ömürken bolmaz bize yürekde aklımda her ýylyň dört passyna yerde hem asmana sen gerek kucağıma kısmana seni yetimin hemme vaktıma hemen baktımın güneş nurum men hem arzum seni yetim baktımın bir gün bir yıldan bir ömür bile sen meniň dünýäm men kedine bir gün bir ýyldan herden
bağladı sevgimi sana doşup bilinmen inni oňup bilemok sevgi sızına seni yesimin hemme wagtymy hemem bagtymyň güneş nurum men hem arzuwum seni yesi bagtymyň bir gün bir ýyldan bir ömür bile sen meniň dünýäm men kedine bir gün bir ýyldan herden bile ýene bir ömürken bolmaz bize Bravo malas. El çarpıya edildi adamlar Bahtiyar Yasir'in şanına. Hormatly mehmanlar, Bahtiyar Yasir üçin bir soğukly el çarpıp bilyapmy? Minnettar, köp sağ olun, janyňyz sağ bolsun. Bu ajap pursatda, undurmaz günde sizi arzuwlaryň gowsun diýmeli. Ýaynaň, joşun gül watanyň goýnunda onu arnamsy deňep söýmeli. Madam bedawaty menen meňzep köşeşmezden gaýnap joşun göwüller. Ömrüňizde gazanç gözlemäň aňsat ýaşlykdan ýadygar galsyn bu günler. Watanyň goýnunda balyp geziň. Watanyň goýnunda geýin üpekden yüreklen hyrujyn kem ösürmän renk alan seherden elwan sapakdan birek biriňizde wepaly boluň. Ýaşaň siz agdy bir hemde bagtyar. Yürekler seslensin hoş owaz bilen diýsin diňe sana bolaryn ýar. Odan ýaşlar bagty bolan bagtyar bolan. Goç oglaryňyz bolsun, golpak taşyjy, gyýlaryňyz bolsun, şolaryň bagtyny gowanyp ýaşamak size nesip etsin. Dawaratna şiýan ähli mehmanlarymyzyň adyndan Bahtiyar Yasir özlerine niýetlenen bagy sualyň başynda arkaýyn ornaşyp oturmagyny ruhsat edýäris. Oturuň ornaşyň, owadan ýaşlar bagty bolan Bahtiyar bolan. Dawaratna şiýan mehmanlarymyz bolsa, ýene bir ýola şu günki toýleýän Bahtiyar maşgalanyň adyndan hoş gördük. Öňüňizde bar bolan nazar urmatlardan arkaýyn iwis oturuň isteňiz açyk bolsun. Edil adamlar, hormatly mehmanlar, dawaramyzy owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Kadiriň hormatlanýan dostuny hemde Aknur doganmadyň mehriban boýdosyny nikah saýatlary toy mikrofonda çağırýas. Geliň. Ödüňiziň iň bir ajaýyp, iň bir owadan arzuwlaryň bilen Bahtiyar Yasiryň şu günki tutýan bag toýuny gutlaýsaňyz. Kadiriň hormatlanýan dosty hemde Aknur doganmadyň mehriban boýdosy nikah saýatlaryň owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Hoşdurma. Kadir verdi dostum Aynur bilen bagtly bol bagtly ýaşa goşulmasa bolmaz. Boýdoşum bagtly bol bagtly ýaşa barany edi. Minnettar, owadan arzuwlardan soňra nikah saýatlaryň adyndan 50-nji ýadygarlyk toy sowgatlary. Minnettar. Köp sag bolun. Gowşurlayan 50-nji toy sowgatlaryň düşümlesi bolsun. Dawaramda bolsa ýene de owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Dawaratna şiýan Kadiriň mehriban agalaryny, ejekelerini, genejelerini hemde doganlaryny bilelikde toy mikrofonda çağırýas. Elbetde Bahtiyar Yasiryň şanyna yüreğinde bir ajaýyp arzuwlar besäp gelensiňiz dawaramyzyň şu pursatynda ana şol arzuwlaryňyzy beýan etmeňizi sizden haýyş edýäs. Geliň. Arzuw aýtjak mehriban agalary, ejekeleri, gelnejeleri hemde mehriban doganlary. Kadiriň mehriban agalaryny, ejekelerini, gelnejelerini hemde doganlaryny toy mikrofonda çağırýas. Hormatlanýan mehribanlar gelýäs, arzuw aýdýas. Bahtiyar Yasiryň wagtyny almadan bularyň tutýan bag toyuny öz wagtynda gelip gutlasaňyz mümkin bolsa geliň. Başdyna.
Ağa gelse batlı olun batlı yaşan. O kapyörün ezekalamның adından qutlayan. Kadir ağa Aknur gelse batlı olun. Minnettar oğdan arzulardan sonra Bahtiyar Maşgılanın adından oğdan Yasar yadigarlik toy sowgatlar ýagny nikah üýdükler gowşurar. Elbette nikah sadarňasynda başlyny. Ana hada davanamdan oğdan pırsotlary Bahtiyar Yasar bereklerini nikah üýdüklerinde kıyalar bak bolan Bahtiyar bolan. Sevgiňiz bütün elime nusqa bolsun. Sevgiňiz pek, nikahyňyz ýekeçek bolsun. Oğdan Yasar bagtly bolan, Bahtiyar bolan. Köp sağ olun. Dabaramda olsa, hormatly mehriban ağalarının, ejekelerinin, gelincelerinin hem de doganlarının owadan arzular bilen dowam edýäs. Başlyna. Yurcim Kadir, gelinimiz Aknur batly bolun. Gelin ýeriňe aýagyň düşsün. Gaýnanyňa gaýnataňa hizmetin bersin. Sowgadym bar. Yurcim Kadir, gelin bilen aýagyň düşsün. Elime tamam gülü oýnap, bir ömür döwran soň sowgadym bar. Kadir Yurcim, gelinimiz Aknur, en bahtly maşgalan biri bolun. Arzu etken şony. Sowgadym bar. Toğançoň Kadirjan, Aknur bilen batly bol. Etjeme, geljeme, agamy hemmäsine hyzmat bersin. Hemmäňiň öýüne toý bol. Yurcim Kadir, gelinimiz Aknur batly bolun, batly ýaşa. Batly bol geliniň aýagy düşsün. Toğanım Kadir, geliniň bilen batly bol, bir ömür batly ýaşa. Kadir toğançoň batly bol, geliniň aýagy düşsün. Ağa gelse batly bolun, bir ömür batly ýaşaň. Toğanım Kadirjan batly bol, gülerýiň solmasyn. Aknur bilen mudamy batly ýaşa. Kadir toğanım alan geliniň bilen batly bol, gelin ýerine aýagy düşsün. Toğanım Kadir geliniň aýagy düşsün. Elmi tamaýyňyza toý tekeli batly. Kadir Yurcim batly bolun, Aknur'un batly bolun, agdy bir ýaşaň. Hemişe şolaya toý tekeli, hyzmaty bersin. Suhan bilen kümüs geline enes taýdama hemmesine mahriban gelin olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ey töçeçeň edidi mehmanlary, menim özgedegimne dädi baýagym bilen enes gelejäň bagtly jogunlaşuň men Kadirjigim, janymjigim, öýlenip otyr. Allahjan alan geliniň bilen Kadirjan bir ömür surgaýsyň, ogulluk izli bolgaýsyň, ırskyl döwletli bolgaýsyň Allahjan. Eçeňe kakaňa iýligine, goňşy golaňyňa, dost ýarlaňa, garnaşlaňa wepaly bolmaklaryňyzy beýik bir bar Taňrymdan halis Allah dilek etýän Allahjan. İdid Allah dönüň, şuullar görkezden idid Allah dönüň. Wastadım janam begenip biziň üstümizden garap gözläp begenip durandyr ejem janymda adamym. Ötüňi çellemizdiňem ýatan ýerler ýagty imanlar hemre jaýlar cennet nur imançyny ýatyp ýaşy tileklerde bolmaklaryny arzu etýärin. İdid Allahjan şuullar görkezden şükürler bolsun saňa, çäksiz garaňsyz şükürler bolsun. Kadirjan bagtlysy bol janym çagam. Men seni katy söýýänlerin Kadirim. Sağ ol. Kadir geliniň batly. Kadir ağa batly bol, batly ýaşa.
Minnettar köpde bolun. Oğudan arzulardan sonra arzu eden mehribanlarının adından yadigarlik toy soğutları. Minnettar köpde bolun. Köpde bolun. Mehribanların adından gowsurlayan we gowsurulacak toy soğutları oğudan ýaşlara bagyt getirsin. Endi ota davaratna şiyan qadir hormatlanýan klassdaşlaryny hemde mehriban mugallimlerining oğudan arzular bilen davaramda dowam edýäs. Gelen davaratna şiyan qadir hormatlanýan klassdaşlary hemde mehriban mugallimleri ödörüňden owadan arzularynız bilen bagtyar ýaşlaryň şuňky tutýan bagyt oýny gutlaýsaňyz. Gelin davaratna şiyan arzu etçe hormatlanýan klassdaşlar hemde mehriban mugallimleri bastuny. Qadir klassdaş bagtly. Klassdaş bagtly. Klassdaş bagtly, bagtly. Klassdaş bagtly, bagtly. Klassdaş bagtly, gelip bilmedi klassdaş adlaryny gutlaýyn. Klassdaş bagtly. Qadir klassdaş bagtly, bagtly. Klassdaşlaryna soğudum. Qadir klassdaşyn bagtly. Minnettar köpde bolun. Owadan arzulardan sonra yadigarlik toy soğutları soğully sadaryň asynda. Minnettar köpde bolun. Klassdaşlaryň adından gowsurlayan toy soğutları toýlaryny aýtsyn. Köpde bolun. Ana ne ota davaratna şiyan hormatlanýan gudaly mehmanlarymyzyň owadan arzular bilen dowam edýäs. Gelin. Hormatlanýan gudaly mehmanlar Aknur doganmyzyň mehribanlarynyň ählijetini bilelikde toy mikrofonda çağırýas. Ajaýyp arzular, ajaýyp dilekler siziň bilen. Gelin hormatlanýan gudaly mehmanlar. Gelin ählijaňyzy düşüp gelip arzu aýtsaňyz, toy gutlasaňyz, bagtyar ýaşlaryň tutýan bagyt toýuny mümkin bolsa davaratna şiyan gudaly mehmanlaryň owadan arzular bilen davaramyzy dowam edýäs. Gelin bastuny. Aknurjan bagtly bol, şundan şeýlekki öýümüz boljak Qadir, bir ömür bagtly ýaşaň. Durmuşyňyzam özüňiz ýaly owadanmasyn, iň bagtly maşgalalaryň biri bolun. Sag bol. Qadir dostum Aknur bagtly bolun.
Kadir Aknur bağıtlı olun. Bir ömür bağıtlı yaşa. Bağıtlı olun. Kadir dostum Aknur'la bağıtlı ol. Doğancığım Aknur, Kadir'le bağıtlı olun. Eceke bağıtlı ol, baranların ayağındısın. Bağıtlı olun, bağıtlı yaşam. Yeğenim Aknur bağıtlı ol. Kadir kini bir ömür. Bağıtlı ol. Bağıtlı ol. Aknur Eceke Kadir verdi bilen bağıtlı ol. Aknur Eceke bağıtlı ol. Yeğenim Aknur bağıtlı ol. Bağıtlı ol. Ecekeden bağıtlı ol. Bağıtlı yaşa. Minnettar köp tag bolun. Owadan arzulardan sonra hormatlanan gudaly mehmanlaryň adyndan ýadygerlik toý sowgatlary. Minnettar köp tag bolun. Gudaly mehmanlarymyzyň adyndan gowsurlayan toý sowgatlary owadan ýaşaran bagtly ullarynyň baky saýady bolsun. Ondan hem davaramdyň suportadyna çelli bagtyar ýaşaran sanyna owadan arzular aýdyldyny wata davaramda biziň meşhur aýdym semad we Paýo Basarow owadan aýdymlary tans adlaryna davaramda dowam edýär. Davara atnaşýan ähli mehmanlary bolsa tans meydansynda şarýar. Owadan aýdymlar bilen we pazan bastyna. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar. Hemme toýlugyny hoş gördük. İsteriňiz açyk bolsun. Kadirjan, bagtly bolun. Bagtly ýaşaň, toýuňyz gutly bolsun. Döwlet tapyňyzda mudama toýdyk gelmek hemmemize nesip etsin. Dowamly bolsun toýlugyňyz. Mehruarlar, toýumyz owadan aýdym saatlarymyz bilen dowam edýär. Toýumyza gelen mehmanlary, klassdaşlar, gudalar, dogan garyndaşlar, owadoşlar, ähliňiz tanza çagyrýan. Tanza aýdym saatlar ýörüýtesiz mehruarlar üçin dowam edýär. Hemmemiz tanza edýär. Bewüller gül asana alma yanaklı burada Hisse kimin doğduğun anora anoraza Şatlığa bitlen yer gönlümde yok bir gülüm Dene sensin gererim anora anoraza Saçın şamar bolum bimar Gözleri humay nuranay Yüreğim para para Anora anoracan Saçın şamar bolum bimar Gözleri humay nuranay Yüreğim para para Anora anoracan Toylar toya ulaştın, mihmanlar kucak açtın, bağlı olun. Güllesin her ocakta, acayip acaktırmış bağlı bolun. Mehrivan Türkmenistan, yadayın sana destan, bağlı bolun. Yaşlara gül kavuşurun, ilim toyu üyüşürün, bağlı bolun. Mehrivan Türkmenistan, yadayın sana destan, bağlı bolun. Yaşlara gül kavuşurun, ilim toyu üyüşürün, bağlı bolun. Bağlı ol, beyiktir yurdum benim. Toy olsun, bayram olsun, şat olsun halkım benim. Bağlı ol, beyiktir yurdum benim. Toy olsun, bayram olsun, şat olsun halkım benim. Sözler, ilim sözler, toylon şan
Süygi dördüp sen Aşk oduna yanırıp sen Söydüm senin gülelerim Aşk oduna yanırıp sen Söydüm seni gülelerim Gülelerim gelsene yanıma Otlar sanma benim canıma Gülelerim gülelerim Söydüm seni gülelerim Bahar ayın azap gününü Yeke koyup gittin lelem Uzak gecelerine ağlayan Ağlama mehrim ağlama Uzak gece ödüm ağlayan Ağlama mehrim ağlama Durmuşumun mehirli günü Sen bağımın bir bilbili Sonlu aşığın bir gülü Ağlama mehrim ağlama Sonlu aşığın bir gülü Ağlama mehrim ağlama Canım Sağ Ayım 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 ay bölür Aya güne tay bölür Ayım ayım ay bölür Aya güne tay bölür Ay bölür Didona düşence Örümce taşların Örüyün darayın Sözleyin bölür Ayım ayım ay bölür Aya güne tay bölür Ayım ayım ay bölür Aya güne tay bölür Hadi beni kirli visile Dua bir gel beni kirli aşağı diyeceğim Aşıklar köp oylanıp Yarım bilsin saylanıp Bol inni kıynama Nedetmeğin oylanıp Aşıklar köp oylanıp Yarım bilsin saylanıp Bol inni kıynama Nedetmeğin oylanıp Gördüm kalım hayranıp Aklım gitti sen yara Yılgırsana aşık men Ende yersin ceyrana Gördüm kalım hayranıp Aklım gitti sen yara Yılgırsana aşık men Bir gittim seni ceyrana
Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Sidi Manzur ya baba vencik Anzur ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Sidi Manzur ya baba vencik Anzur ya baba. أشهد لك يا بابا مشهد يسواك يا بابا شارع الخليل يا بابا علي جزيل يا بابا وينجك يا سيدي وينجك يا سيدي مش مفادينا مش مفادينا بينا في قلبي بينا في قلبي تهرك ورادي تهرك ورادي الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا وجهك أنزور يا بابا أي ما شاء الله صوت كيف tatil yerleri beni killa. Okay, okay. Devam ediyor, devam ediyor. Bismillah, bismillah. One, two, three, four. Yok ki başka hiç kimsen, yok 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 bana. Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor sor bana. Seni seviyorum canım desen, çok zor zor bana. Neler çektim inanmazsın, bir sor sor bana. Rin narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Rin narin narin yarim, benim narin narin yarim. Suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Hani yiğit beyler beni killa şu an yansın. Rin narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Rin narin narin yarim, benim narin narin yarim. Suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim. Son 2, 3. Hadi oyna. Devam ediyor, devam ediyor.
Koşumal değil, koşumal. One, two, three, four. Lan oğlu dostları, devam ediyor. Birikiler. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Ecevgide görürler vak ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Ecevzanı görürler vak ona dar oluyor. Şona dar oluyor. Attan kenarı orson palavi. Attan kenarı orson palavi. Vay vay Ecevzane canımı vurvan. Vay vay Ecevzane men sana vurvan. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Ecevgide görürler vak ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Ecevzanı görürler vak ona dar oluyor. Şona dar oluyor. Attan kenarı orson palavi. Attan kenarı orson palavi. Vay vay Ecevzane canımı vurvan. Vay vay Ecevzane men sana vurvan. Attan kenarı orson palavi. Attan kenarı orson palavi. Vay vay Ecevzane canımı vurvan. Vay vay Ecevzane men sana vurvan. Birikiler, birikiler. Yaşlar batlı olur. Okey. Sağ, sağ. Qué calor, acá en la discoteca, qué calor. Y acá para la muñeca, por favor. Acá en la discoteca, qué calor. Hadi yürütmeyiler ya adamlar. Gelir yok orada misinler? Qué calor. One, two, three, four. One, two, three, four. Woo! Devam ediyor berekeler. Havadan aydın falanlar böyle. Hani berekeler. Maşallah. Hey doktor aç çeşmesi yok.
Yasan baktı oğlum. Toylar mutlu olsun. Gökçay'dan mehuret, men şirine zabonet. Olay sevgede canım, Özbekçe gep zanet. Senge gepim yaktı, ona kıyma ikte. Hop buladı deginde, gepirgende şartta. Hey doktorat şaşmesi yok, İbim vuran manam yakta ki yok. Oh dilan manam kolan faramuş, bin kalbama tu hasta hamuş. Özbekçe gepirmenge, gep kaytarma gepimge. İbi deme tacikçe, örgengine Özbekçe. Özbekçe gepirmenge, gep kaytarma gepimge. İbi deme tacikçe, örgengine Özbekçe. Maşallah, maşallah. Asalamane, şekerimane, donay canım kane. Nabotumane, humorumane, ince biyo tupane. Asalı tunestam, şekeri tunestam, nabotu tunestam, humoru tunestam. Hey doktora şaşmesi yok, İbim vuran manam yakta ki yok. Oh dilan manam kolan faramuş, bin kalbama tu hasta hamuş. Özbekçe gepirmenge, gep kaytarma gepimge. İbi deme tacikçe, örgengine Özbekçe. Özbekçe gepirmenge, gep kaytarma gepimge. İbi deme tacikçe, örgengine Özbekçe. Son ki, işte. Dua bir ye, bir iki. Okay. Hadi be kruvalar şu diye takip diye. Okay. Son ki, üç, dört. Kar beyazdır, bana yaptığın nazdur da bana yaptığın nazdur. Bakışlarından belli, vallahi bu kız lazdur. Bakışlarından belli, vallahi bu kız lazdur. Oy Nur canım, kurbandır sana canım. Oy Nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim da darıldın, gelsene küçük hanım. Ne dedim da darıldın, gelsene, gel gelsene küçük hanım. Bir iki. One, two, three. Bir gün dere taşar beni yaşar mı da taşar beni yaşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sensiz yaşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sensiz yaşar mı? Oy Nur canım, kurbandır sana canım. Oy Nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim da darıldın, gelsene küçük hanım. Ne dedim da darıldın, gelsene, gel gelsene küçük hanım.
Devam ediyor. Devam ediyor. Spirit Okay. Hadi Sadi Anca. Geçen akşam dostum ben bağda. Geçen akşam dostum ben bağda. Hayran ben oğudun cemala. Hayran ben oğudun cemala. Hemme bir yana sen bir yana. Hemme bir yana sen bir yana. Hayran ben oğudun cemala. Hayran ben oğudun cemala. Yılgıranda elim doyana, yılgıranda elim doyana. Hayran men oğudun cemala, hayran men oğudun cemala. Hemme bir yana sen bir yana, hemme bir yana sen bir yana. Hayran men oğudun cemala, hayran men oğudun cemala. Devam ediyor. Devam ediyor. It's my life. It's my life. You know this one. All over the world, y'all. It's my life. One, two, three, four. It's my life. It took me, set me free. What's that crap of a night? I love my whole life. It's your own life. Yeah, and I'm a star. I do it. And I'm like, you know everything. It's my life. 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 One, two, three, four. My life. It's my life. It's my life. It's my life. It's my life.
Minnettar. Köp sağ olun. Canınız sağ olsun. Mertebenin belent olsun. Tans oynalar, oynan tanslarına toylarınız aytsın. Minnettar. Köp sağ olun. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, dabaramyzy ýene-de owadan arzular bilen dowam edýäs. Qadyryň dabaratyny şyan arzu aýtjak mehriban daýlaryny, mehriban daýdalaryny, ýegenlerini hemde çykanlaryny bilelikde toy mikrofonda çağırýas. Bagtyar ýaşlaryň şanyna ýüreklerden gaýnap joşýan ajaýyp arzular bilen bularyň şuňky tutýan bag toýuny gutlap bermeňizi sizden haýyş edýäs. Gelin. Mehriban daýlary, daýdalary, ýegenleri hemde arzu aýtjak çykanlary. Gelin mehriban daýlary, daýdalary, ýegenleri çykanlary ähli jamydy gelýär, arzu aýdýas. Hoş gördük. Başdyna. Kadircan gelinin bilen bagtly bol, güýümize doganma hyzmatyň bersin, agdyrçylygyňyzy bersin. Kadir bagtly bol ýegenim. Alan gelin men goşa gara bagtly ýaşaň. Elimdama gülüp gidin. Kümüş Tuha merdi güýümiz geliniňiz hyzmaty buyursun. Elimdama bagtly bolsun, görjeňiz gowulyk, söýjeňizem berjent bolsun. Bagtly bolun. Salam hormatly mehmanlar. Bugununa enesejeke agt geliniň hyzmaty buyursun. Baltadym kümüşşan güýümiz Tuha merdi geliniňiziň aýagy düşsün. Kadirjan gelini bile bagtly bolsun. Bagtly ýaşaň. Öňü bösün, görjeňiz diňe gowluk bolsun. Öýüňizde diňe toýuňyz, saçaňyz toý ýazylsyn. Inniki çagalan toýuna gelmegem nesip etgeý soňatymyz. Kaderli we hormatly toý saçan ediz mehmanlary, menem şun Tuha merdi bilen doganym kümüşiň tutup oturan durmuş toýlaryny goýşulygy ejekeme dogançygymyz toý gowy hyzmat etmeňizi arzu edýän soňatymyza goşulmagyr. Kadir ýegen bagtly bol. Kadir degen geliniň bilen bir ömür bagtly. Kadirjan bagtly bolun. Kadir ağa bagtly bol. Ejeke geliniň aýagy düşsün, hyzmaty bersin. Sag bol. Çykalla bagtly bol. Kadir ağa bagtly. Geliniň ele. Kadir ağa bagtly bol. Kadir geliniň bilen bagtly bol, daýyma daýdyma hyzmatyň bersin. Şulay elmatam toýdy gele soňatymyz. Daýda bagtly bol. Kadir daýy geliniň bilen mutama bagtly ýaşaň. Bagtly bol. Kadir ýegen bagtly bol geliniň bilen. Minnettar, köp sağ olun. Owadan arzulardan soňra mehribanlaryň adyndan ýadygarly toý sowgatlarga uçurýarlar. Başdyna.
Minnettar köp sag bolun. Mehribanlaryň adyndan gowşurlayan toý sowgatlary gutly bolsun, gutly mübarek bolsun. Jana sag bolsun. Dabaramdy şu günki toý toýlaýan Bagtyar Maşgalanyň garandaşlarynyň hem dagdy bir goňşularynyň owadan arzulary bilen dowam edýäs. Gelen dabaratna şyan Bagtyar Maşgalanyň garandaşlary hem de agdy bir goňşulary özleriňiň owadan ýürek arzularyny bilen Bagtyar ýaşlaryny tutýan bag toýuny gutlap berýäsiňiz mümkin bolsa. Gelen dabaratna şyan Bagtyar Maşgalanyň garandaşlary hem de agdy bir goňşulary. Gelen. Bagtyar Maşgalanyň hormatlanýan garandaşlaryny hem de agdy bir goňşularyny sosanda Kadir Mehriban yegenlerini yeni bir ýola ul hormatlar bilen toy mikrofonda çağırýas. Bagtyar ýaşlaryň şanyna ajaýyp arzular, ajaýyp dilekler tediňler. Gelin. Gelin Bagtyar Maşgalanyň garandaşlary, goňşulary arzu edýär, toy gutlaýar. Bastını. Hadi daha bağırsa. Tuvalet. Bastını. Hadi daha bağırsa. Gelse bağırsa. Hadi daha bağırsa. Fırın vakti Akgül bizimki, kızıl gül sizinki. Yaman görmen kudala, innigiz bizimki. Hadi daha bağırsa. Minnettar. Köp sag bolun, janyňyz sag bolsun, owdan arzular hasyr bolsun, ertebeňiz belent bolsun. Dabaramyzyň şu pursadynda mehribanlaryň adyndan hormatlanýan nikah saýatlaryna ýarys sowgatlary bar diýerler. Gelin hany ýarys sowgady goşurjak mehribanlaryny maňa öýräken meni gaýsydy. Gelin. Gelin. Hany jegelerimi de bäri getirin. Toy sahnamyzyň orta küncünde ýarysmaňyzy teklip edýän. Mümkin bolsa Kadir'in dosty hemde Aknur dağılmadı mehriban boydoşy nikah saýatlary gelýäs. Gelin. Ana bolýa. Ana üstüýende başlaýas. Taýinmi? 1, 2, 3 kim salasın kimseye kim çaktan görelim kim birinci olarka. Yalnız bakayım ertene bir sarı ağızdı. Doğru değil mi? Minnettar, çok sağ olun. Edil adamlar, hormatly mehmanlar, yarışlı olsa ikisem deňlik diýip hasap edýäs. Gyýylarda da, yigitlerde de bir sar ýarylmany galdy. Şonuň üçin ikiňide de deňlik diýen üstünlük ardy edýär. Yigitler gyýylar janyňa sag bolsun. Ana ne bolsa da baramdy. Kadir'in mehribanlarynyň owadan arzulary bilen dowam edýäs. Ýagny mehriban kyblasy Suhan agamyzy, käbesi, gümüş gelejemizi, ulu hormatlar bilen toy mikrofonda çağırýas. Hormatlanýan mehriban atene, mehriban perzentleriňizden tutýan bag toyuny özüňiziň ýürekleriňizden gaýnap joşýan owadan arzularyňyz bilen gutlap bermeňizi sizden haýyş edýäs. Şol sanda dabaratnaşýan garrejesini aýratylykda toy mikrofonda çağırýas. Gelin, hormatlanýan mehribanlary
Mehriban garrejesi, mehriban kıblası, Suhan ağa, Käbesi, kümüş gelecek. Gelin. Pelek çarxın durulmayar aylayar, durmuş dünya merdananı saylayar, Türkmen tapanını toya paylayar, göğüllerden gam gıssanı kovalayın, Gazananımız dünya toya sovalayın, Bağsı coşsun, sazana sağ çalsın, Pelvallarımız yıkıp bayrağını alsın, Bu toyun şaatlığı äleme dolsun, gülüşeleyin, bir-birige de gelin, Gazananımız dünya toya sovalayın. Gelin hormatlanan mehriban atene Suhan ağa kümüş gelecek. Gelin hormatlanan mehribanları Davaramdın oğudun fırsatlarında mehriban atenenin Oğudan arzular bilen davaramda devam etsek, sonun üçün Suhan ağamızı, kümüş geleceğimizi, davaramızın mikrofonuna çağıryan, oğudan arzular bilen, perzentlerinizden tutuyan, bağ toylarını mutlak verseniz. Gelin. Suhan ağa, kümüş geleceği, mehriban, yine, toyları kutlu olsun, kutlu mübarek olsun. Oğullarınızın, artıklarınızın, çoğuluklarınızın, yoğuluklarınızın bağıtına kuvanıp yaşamak size nesip etsin. Ağzı bir maşkılada şular yağlı toylarınız kân olsun. Yine de toyunda geleli. Tiken bolup çümsen men tenime çüm. İtlendik daşını men üstümüzün. Olara çıraq bol sen maňa tüm anjydyp düşdüňem. Men yüreğime düş. Emma bağlalarımı ağlatma durmuş. Maňa düşsün kötel ýollaň akymy. Perzentlerime bağış bolsun yakımı, çektirip çağamın çekecek yükünü, al canımı olan ömürlerine koş, emma bağlalarımı ağlatma durmuş, vepalar yetsin eklegen ene, il gününe bolsun sınmacak pena, bir gün etselerem yalnışıp güne, goy meninki bolsun edilen qargış, emma bağlalarımı ağlatma durmuş diye. Sahirin şolay siyali, hormatlanan mehribanlary, Ena tanın bir oğudan arzular bolýada. Ana şol arzular bilen toýgutlap berýär, mümkin bolsa. Ýene bir ýola toýlar gutly bolsun. Aktyk toýlary başdyna. Salam toyun mehmanlary. Oğlum Suhan gelinim Kümüş. Onun birinci perdendi Kadir berdi. Aktygym Aknur aktyk gelinim bagtly bolsun. Men yaşım bersin, aktıklı, çoğuluklu, hürçürlü olsun, yaşlar bağıtlı olsun. Suhan oğlum Kümüş gelinim, gelininizin hizmeti versin, toyunuz toy olaşsın. Sağ olun. Aleykümselam şu gelen mehmanlar. Sağ olun sizden gayret edin, aydınmaydın. Al bağıtlı olsun deyiptir. Kadir gelinimiz. Oğlum Kadircan bağıtlı ol gelinin bilen bir ömür yaşa. Alacağınız mı dama alkış olsun, söyleyeceğiniz perdent olsun. Kovunla yaşa. Mehmanlarynyň arzularyny goldap bir el çarpy atmaýa diýdi adamlar. Minnetdar köp sag bolan, janyňyz sag bolsun. Ana ne bolsa türkmençiligi mahsus bolan gelin salamlaryny kabul edýäs. Mehriban ene, mehriban atene gelin salamlaryny kabul edýäs. Suhan ağa. Köp ýaşaň, bagtly bolan, bagtly ýaşaň. Hizmeti buyursun. Ana ne olsa mehmanlaryň adyndan bereklerine ýadygärlik toy serpaýlary. Mehribanlaryň adyndan goşurlayan toy serpaýlaryň üçin bolsun. Ana ne bolsa agdy bir maşgala bolup ýüşüp ýadygär suratlar düşýär.
Sirvan foto yürütü toyun hizmetinde tanı bastını. Yadigar suratları, maskala ağdaları. Ana nuvata edid adamlar, hürmetli mehmanlar, davaramdan şu purtodunda yeni de acayip aydımdır tan sadırın aslında soğukla tant etmek için tanıtmaylı mehmanlarımızın ehlicesini yeni bir yola tanıtmaydan çağımda şahriyat gedek olsa yine de bizim meşhur aydımçıyımız Vepa yoba tarif esre, Vepa can payekli.